Türkmen disidenti. Aşgabatdaki 12-nji ýyl protestleriniň guramçylarynyň biri bolan Gulgerli Ananyýazyň 2019-njy ýylyň 1-nji ýarymynda Hagaryň kenaryndaky Garabogaz Olarky Bektaş şäherine sürgün edilendigini habar berýär. Ananyýaz 2008-nji ýylyň tonsuny Norwegiýadan bosgunlukdan dolanyp gelenini köşdäki öýlerini tutsak edildi we şol ýylyň oktýabryna Türkmenistanyň ýokary sud tarapyndan terhetden bir kanun geçmekde günäp tapylyp 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Halkara hukuk toparlarynyň koalisiýasy Türkmenistandan alan maglumatlaryna targylanyp, Ananyýaza garşy olarky türme möhleti tamam bolmagynyň sehel wagt öň täze hökümüň çykarlanmagyny we oňa goşmasy 5 ýyl sürgünlüğiň berilendigini habar berýär. Gulgerli Ananyýaza 2008-nji ýylda tutsak edilen we görmedik garyndaşlary mart aýynda onun bilen täze tutulhanasyny ilkinji gezek duşmak mümkinçiligini aldylar we oňa eşik alyp gowşuryp bildiler diýip olary Diri Workan kampaniýasynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle-de Ananyýazyň garyndaşlarynyň soňky 2 aýda onun bilen telefony urlaşanlykları habar berilýär. Gulgerli Ananyýaz ilkinji gezek 1990-njy ýylyň 12-nji ýylyna Aşgabatda hökümete garşy guralan protest aksiýalary sebäpli tutsak edilip, bu işin çägini dürli möhletlerde ýyl kesilen 30-a ýakyn protestçiň arasynda 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 12-nji ýyl protestler sebäpli ýyl kesilenleriň 20 golayı 1996-njy ýylyň ýanwarynda prezidentiň günä geçişasyna azatlyga çykdy. Emma Ananyýaz şol wagt günäsi geçilmedik we soňra Aşgabat sekildigi diýip adalan tutsaklaryň biri boldy. 1999-njy ýylda günäsi geçilen we 2002-nji ýylda Norwegiýadan gaçyp atalgalan Gulgerli Ananyýaz şol ýyl azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanlaryň birleşip öz hukuklary ugrunda görüşip bilmezliginiň olary garyplykda we minnet astynda ýaşamagy mezur edýänini aýtdy. Gulgerli Ananyýaz 2007-nji ýylda häkimiýet çarşandan soň azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň ahir kanunlaryň işläp başlajagyna her gün günüň dogjagyna ananşýary Ananyýanyň aýtdy. Emma ortaň azatlyga türkmen häkimiýetlerinden ýygyna dolanmak baradaky bildirmelerine hiç bir jogap almanyny görüň berdi. 2013-nji ýylda döredilen olar Diri Workan kampaniýasy Ananyýaza garşy çykarylan hökümi bir kanun niwatlandyrýar we türkmen häkimiýetlerini ony haýır etmän sürgünlükden boşatyp maskarasyna gowuşmak üçin Norwegiýa gitmegine mümkinçilik töretmäge çagyrýar. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi tutsaglyk möhleti bolan Türkmen disidenti Gulgerli Ananyýaz bilen 2004-nji ýylda geçirilen uly ugrunly söhbetdeşlikden bir gaçyk bir bölegi eşitdirmek bilen dowam etdirýär. Opozisiýanyň ihal kynçylygy nämede? Onu hemme bilen aýdýar, menem näşe aýdýan şo opozisiýa halkyň bartyny ýatyrýan ağlarlar. Siz birinin başını eteğine salıp barıp bilmegi yeten aktıydınız. Ama Boris Yıkmazow şu yurda gitmeden önce hep biz barıp yurdumuzu halak etsek, biz başımızı eteğimize salacak yurdumuz için deyip böyle internet saytında yazıp ahırında da yurda gitti de. Ama Boris Yıkmazow kolluk olmadı. O ne var yani? Boris Yıkmazow birinci bilene öňkü ýantymyn diýişimýäli halk bilen gatnaşyp ýetenok. Şolary ýok. Bir ýan tarapynda da ilmin ananwa biljekler ýöne, ananmanyň biljekler ýa-da ýaragym agdanýa bir barmyşyn şoňýaly. Emma bu zady öz ýurdumuzy biz ýygyna ýara bilen gaýtaryp almalylar. Biz öz diňe, halk, millet ýekler diýmeli. Mesela biz näde? Bolny gutardy. Şoň prezident ýok. Şu millet köşede çykmady. Ol barıp köşküne de barmalylar. Bunu näme protestin näme formasy bolup biler. Ýene Gürjistanda Mikhail Saakashvili bar, Eduard Shevardnadze sen işden çekildi. Ol haçandan soň. Hemme kişi aýdyp otyr, şo millet gorgany bilmem, şo millet ýere sokulan millet, inni näme diýsem o millet çydar bilen. Inni şoň bir ýanky bir açarjygy bar. Meselem hiç ýerine gitmeler. İlki ýanky gurryn lideriniň kim bilýär ilk şol edendir. İlki bir köçäne çyksa bora, goňşulygyny ýüzbe ýüz dursa bora, diňe her ýaşynjy gün meselem köçä çyksa.
Yani öp koçağımı, kapıda otursun. Hemme canım görüp oturuyorum. Ana birinin yerini tutup yakıdıp barıyarlar, militer meteler. Bak oluşu çift keredik dur. Ne ile akıdar? Bu ne mi böyle ya? Yine ben kayrakı koşağı vardım. Cahaylar yıkılarına. Onların hemme cehi, onu belli, inni beni iyiler kulluğu divarını tutuyor. Ağın kulluğu diye henem inni bunun adam soğallım mı diyeyim. Yankı hakimliğin kımı diyeyim. Dedik yok, inni memur ileri koşulu olağa da kayrakı koşulun öyler yıkılıp otuyor ha. Bir gayratlan bilen gelip soramaday diýmer ýaly men bir aýlan çykaýyn diýdim. Ha dün kegelek stol geçirýärler. Ýurdun daşyndaky opozisiýa bilen araklyk radiýasy. Ana şonu aýdýarlar indi kanal geçirecekmişin, derya geçirecekmişin şäherin ortagyna. Onun pikiri derýada däl. Onun pikiri köçelerin däl. Onun ýeke pikiri şu öň oturumly, dogan garnyş bolup bir ütewi owa ýa-bir raýon bolup ýaşaýan milletleri bölüşdirmek ýollaryň üstü bilen biri-birine eli etmedin. Hakyna, hukugyna talap edende üýşmeler. Şu üýşmeklik bolmasyn diýip geçirýär olar. Hormatly dinleyijiler, Pulgelli Ananyýaw bilen 2004-nji ýylda Norwegiýada ýaşaýan wagty telefon arkaly geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz.